Dostlar kanalyma hoş geldiňiz. Bu gün size gitara barada sapak berjek. Gitara täze başlaýanlar üçin noldan gitara nädip tutmaly, nädip çalmaly, nädip akord basmaly, haýsy akordlary ulanmaly. Bularyň hemmesini size öwretjek. Bu wideo täze başlanlar üçin gitara öwrenme wideosy. Ilki bilen gitara öwrenmek üçin näme etmeli? Birinji sorag. Haýsy gitara öwrenjegiňe bagly. Ilki şoňa karar bermeli. Ilki klassiçeskiý gitara öwrenjekmi? Akustik gitara çaljakmy? Ýa-da elektronnyý gitara çaljakmy? Şolar ilki sen özüň içiňde haýsyny halaýan bolsaň, ýa haýsyna puluň ýetýän bolsa ýa-da haýsyny eliňde bar bolsa däl-de, haýsyny sen çalasyň gelýän bolsa, Şoňa karar bermeli ilki özüň. Ondan soň gitara saýlamaly. Gitara saýlanda mysal üçin men öz elimde şu wagt klassiçeskiý bolany üçin meniň özümem klassiçeskiý gitar çalýan. Şonuň üçin ilki başda mundan düşündirjek. Klassiçeskiý gitara birinji oçurt başlan wagty olar ýaly nähili düşündirse 1000 dollarlyk ýa-da 800 dollarlyk gitara almak gerek däl. Dym ýa-da gitaryň polny aňyrsy çykan bolsun onda alyp bilýäňiz olary ýöne şu wagt başlangyçda noldan başlajak çagalar üçin ýa-da ýaş oglanlar üçin ýaş gyzlar üçin birinji başlamaly etmeli zat gitara saýlamaly birazajyk gowy gitara aljak boluň mümkinçiligiňiz boldugyça çalan wagtyňyz mysal üçin özüňiz şol gitaradan bizar bolmaly däl perdeleri üns ediň şeýdip alanyňyzda barlap görüň şu taýlardan ses çykaýmaly hökman. Şulardan ses çykmasa onda gitara almaň. Şol gitarany siz almaň. Birem klassiki gitarada hiç haçan akustik gitaranyň tary dakylmaýar. Onuň öz jilka tarlary bar gitaranyň tary, şol dakylýar. Dünýä standartlarynda mi akordyna düzülýär gitara. Gitarany telefondan häzirki döwürde näme hemme elinde telefon bar. Meniň öz ulanýan programmam Guitar Tune. Men ony bärde belläp geçerin, görkezerin programmanyň adyny. Gitarada kiriş sany aýdylanda aşakdan ýokara gidýär. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty. Şeýdip aşakdan ýokara dogry gidýär. Birinji kiriş hemişe mi nota düzülýär. Mi nota düzülýär. Ikinji kiriş Si nota. Üçünji kiriş Sol nota. Dördünji kiriş Re. Bäşinji kiriş La. Altynjy kiriş ýene Mi nota düzülýär. Şu birinji kiriş bilen altynjy kiriş hemişe ikisi bir ses bermeli. Diýeli az gitarany öwrendiňiz, özüňiz Programmasyz düzjek bolsaňyz onuňam ýoluny görkezeýin size. Ilki etmeli zadyňyz birinji tary mi nota düzmek. Ol wagtyň geçmegi bilen gulakdan özüni düzübilýäňiz eşidip. Ikinjisi ondan soňra birinji kirşiňizi düzdüňiz. Indi ikinjini düzmeli. Ikinjini düzjek bolsaň ikinji kirş bäşinji perdä geliň. Şuny basyň. Şu ikinji tar bilen birinji tar ikisi bir ses çykarmaly. Bular däl, şu bäşinji perde. Ondan soň ikinji kirşiňizi düzdüňiz. Üçünji kirşe geçende bäşden däl, dördünji perdeden. Üçünji tar, üçünji kiriş, dördünji perdeden basyň. Bu gezek ikinji bilen bir ses bermeli. Ikinjini boş kakanda ikisi bir ses çykmaly ana. Boş kakyp otyň şu ikinjini. Şuň bilen ikisi bir ses bermeli. Şonda üçi düzübilýäňiz. Dörde düzjek bolsaň ýene bäşinji perdä geliň. Bäşinji perdeden bäş bilen dört Dört bilen üçünji tar ikisi bir ses bermeli. Bu dogrusy. Bäşinji tary düzjek bolsaňyz ýene şol şekilde bäşinji perdä basyň. Dördünjini boş kakyň. İkisi bir ses bermeli. Altynjyny düzjek bolsaňyz Bäşinji bu gezek bäşinji perdä geliňiz ýöne muň bilen ynha. Bäşinji perdäni basyň. Altynjy kirşi, birem bäşinji kirşi basyň boş. Ýa-da ikisem mi nota diýip geçdik, bir bilen alty. Ni mi nota diýip geçdik, şonuň üçin. Ikisini bilelikde kakyň. Ve gitara düzüldi. Köp oglanlar, köp gyzlar belki bilýänlerdirler. Täze başlanlar üçin köp oglanlar aýdýandyrlar. Dyrnak näme üçin ösdürilýär? Oglanlar dyrnak ösdürme gelişmeýär diýýärler. Dogry gelişmeýär, ýöne klassiçeskiý gitar çaljak bolsaň hökmany suratda bäş barmagyňam dyrnagyny hökman ösdürmeli. Eger-de sen klassiçeskiý gitary çaljak bolsaň we dyrnaksyz barmak bilen dyrnakly barmagyň hemişe sesiniň tapawudy bardyr. Dyrnakly barmak. Şonuň üçin oglanlar aýtmaň. Näme üçin dyrnak ösdürýäňiz diýip. Gitarist bolsaň hökman edäýmeli zat şu. Ýok men ony etjek däl diýseň, halamaýan diýseň onda na pena. Pena bilen hem çalybilýäňiz. Ýöne klassiçeskiý gitarada hiç haçan pena ulanylmaýar. Akustik gitarada pena bilen çalýaň, klassiçeskiý gitarada el bilen çalynýar. Sebäbi klassiçeskiý gitarada köplenç solo çalynýar. Birinji hemişe etmeli zat ilki bilen sabyrly bolmaly. Birden gitara öwrenilmeýär. Wagtyň geçmegi bilen ýuwaş-ýuwaşdan birinjisi sabyrly bolmaly, birem etmeli zadyňyz tehnika öwreniň. Hemişe gitara çaljak bolsaň Aýdym öwrenjek bolmaň, ýagny akord öwrenjek bolmaň. Iň esasysy tehnika öwrenjek boluň. Gitarada solo çaljak bolsaň ispanýollaryň ulanýan bir tehnikasy bar. Pikado diýip geçýär onuň adyna. Pikado, ýagny şu iki barmak. Şu kameradan görkezeýin. Iki barmak. Şu iki barmak ulanylýar. We şeýle. Görşüňiz ýaly diňe iki barmak. Şu ikisini sola çalýaň. Muny ýöne ilki bilen birinji öwrenjek bolsaň ýuwaş-ýuwaşdan şeýdip başlaň. Ilki eliňizi öwrenişdiriň barmagyňyzy we şu iki barmak bir-birine şeýle degip durmaly. Başda öwren wagty näçe eliňizi iki barmagyňyzy arada şeýdip açyp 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 şeýdip öwrenseňiz özüňize şonça şu taýda myşsalar neme edýär ösýär we şoňa görä eliňiz öwrenişýär. Baş barmagyny şu taýa goýuň altynjy kirşe şeýle basyň. Soň ikinji kirşe geçiň. Soň üçünji kirşe. Soň dörde. 5 we 6. Gitarada solo çaljak bolsaň, klassik gitarada hemişe e, şu taýdan çalynmaýar. Sebäbi bärde ýa-da ritm urjak bolsaň, mysal üçin, e, flamenko stili diýýärler muňa. Bärden Gitarada ritm ursaňyz ýa-da solo çalsaňyz bärde ýumşak çykýar sesi. Muňa serediň. Biri muňa serediň, biri muňa serediň. Ikisiniň arasynda tapawut bar. Muň ady Pikado. Pikadony öwrendiňiz. Men özüm men ýaş wagtym men kiçi gitara birinji başlan wagtym maňa hiç kim şony öwretmedi. Men soňra bilen Şulara wideolardan zatdan öwrendim. Munam häli men ýakynda başladym öwrenmäne. Menem häli gitara häli doly öwrenemok. Menem ýene mugallymlardan sapak alyp durun goşmaça. Wideolar köpräk gözleýän ýutubdan zatdan. Özümi ösdürjek bolsaňyz gitara öwrenjek bir ýere çenli mugallym kömek edip bilýär. Ondan soňy diňe özüňizde hyjuwyňyz bolmaly. Höwes bolmaly we köp wagt sarp etmeli. Bir aýda, iki aýda gitar öwrenip bolmaýar, bir ýylda-da gitar öwrenip bolmaýar. Nähili özüň mysal üçin, ýöne prosto mysal üçin akkord basyp aýdym şeýle çaljak diýseň oglanlaryň arasynda alty aý, bir ýyl içerisinde normalny eger gaýtalasaňyz onda öwrenilýän. Ýöne men konkretno öwrenjek gitarany gowja öwrenjek diýseňiz onda köp wagt sarp etmeli. Gitarada näçe köp gaýtalasaňyz şonça gitarda size badalga berýär. Şonça köp olam size Yzyna, eden zähmediňiziň yzyna gaýtarýar. Pikato tehnikasy solo çaljaklar üçin. Aýdym aýdyp gitara çaljaklar üçin däl, solo çaljaklar üçin pikado tehnikasy. Muny başlangyçda men size öý tarapda köpüsi bilmeýär, ýaňky aýdyşym ýaly köpüsem öwretmeýärem ýa-da aýtmaýarlar. Hökman şuny ýatlap galyň, köpräk gaýtalaň şu size ileride ýaman uly kömegi degýär. Bu diňe tehnikalardan diňe biri. Nesip bolsa wagtyň geçmegi bilen YouTube kanalyna ösmegi bilen agza sanlarynyň köpelmegi bilen oglanlaryň gyzlaryň öwrenmegi bilen nesip bolsa başga-da tehnikalar hökman YouTube kanalymda goýýan. Bu ýerde belläp geçmeli zadym sizden uly bir haýyş sizden başgalaram öwrensin eger köpräk görsün diýseňiz onda kanala agza boluň. Wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk goýmagy ýatdan çykarmaň we paýlaşyň. Gapdalyňyzdaky, ýanyňyzdaky, daş-töweregiňizdäki adamlar bilen paýlaşyň. Mekdebe gidibilmeýänler üçin, kursa gidibilmeýänler üçin ýaş oglanlar, ýaş gyzlar şu ýerden mugt şeklinde görüp, olaram öz öýlerinde öwrenip bilerler. Mundan başga-da Instagram sahypamda meniň öz Gitara TKM atly Instagram sahypam bar. Şol ýerde halypa Pälwan Halmyratowyň, halypa Saparowyň aýdymlarynyň köpüsini men 60-ýetmişe golaý aýdymyň akkordlaryny goýdum. Şol ýerden görüp bilersiňiz. Instagram sahypama hem agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Köp oglanlaryň, gyzlaryň, köp ýaşlaryň edýän ýalňyşy gitara başlan wagty gitarany şeýle tutýarlar. Başlan barmak köplenç ýokarda bolýar şular ýaly. Ýa-da mysal üçin şu taýlaram şular ýaly ýokarda bolýar. Bu ýalňyş. Akkord basan wagtym mümkin boldugyça başam barmak görünmeli däl. Sizem özüňiz şeýdip başlasaňyz has gowy professional derejede gitara öwrenip başlarsyňyz. Işiňizem aňsat bolýar. Mysal üçin solo çalan wagtyňyz aşaklarda belki ýokardan tutuberersiňiz ýöne ýokara gelen wagtlaryňyz onda Beýdip çalsaňyz özüňize kyn düşer. Degmäň, bul aşaga gelsin. Şeýle şu taýdan tutuň, mümkin boldugyça. Birem gitara şeýle tutmaň. Gitara haçan şeýle tutmaň eliňizi. Hemişe şular ýaly bolsun. Akord tutanyňyzda şular ýaly akord tutmaň, şular ýaly degip durmasyn. Şuňa ýer galsyn postoýanno. Ýagny şeýdibräk tutsaňyz näçe şonça eliňiz, barmaklaryňyz açylyp öwrenişýär. Ýokarlardan solo çalan wagtyňyz başam barmagyňyzy aşaga süýşüriň şeýle. Özüni aňsat bolýar. Çep elini öwretdim nädip basmalydygyny, tehnikasyny. Başam barmak nähili durmaly. Ondan soň barmaklar birinjisi dyrnaklary alyň. Çep elde hökman dyrnaklar bolmasyn. Bolmasa bärä degip basmagyňyzy kynlaşdyrýar we dik tutjak boluň barmaklaryňyzy. Basda hemişe dik tutjak boluň. Şeýle başgalaryna degmesin. Bulara degmesin. Diňe şu lüksi. Mi nota. Barmak sanlaram hemişe gitarada akord basylan wagty, programmalarda akord görkezilen wagty barmak sany şeýle gidýär. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört däl. Bir, iki, üç, dört. Şu görnüşde sanalyp gidýär. Minutany basjaksyňyz. Hemişe ikinji perde, bäşinji kiriş, ikinji barmak. Ikinji perde, dördünji kiriş, üçünji barmak. Şu ikisi mi minor. Bir nota. We bunu basan wagtyňyz Beýleki kirişlerdenem ses çykaýmaly hökman. Üçden, ikiden, birden beýleki kirişlerdenem hökman ses çykmaly. Ondan soň ikinji Lä nota. Lä nota nädip tutulýar? Ik birinji perde, birinji barmak, ikinji kiriş. Soň ikinji perde, Dördünji kiriş, ikinji barmak. Soň ikinji perde, üçünji kiriş, üçünji barmak. We la nota. Mi aşaga düşüň bir birden la nota. Indem size re notany görkezjek. Re nota birinji perde, birinji kiriş, birinji barmak. Soňra Ikinji perde, ikinji barmak, üçünji kiriş. Soňra üçünji perde, üçünji barmak, ikinji kiriş. Bu re minor. Re minor notasy, akord, re minor akordy. Ine, esasy şu üç akordy öwreniň. Başlangyçda maňa-da öwredilen, halypam Jemşit Altyýew tarapyndan maňa-da öwredilen. Akkordlar şular. Men şeýdip başladym. Birinji. Şu üç akkordy çalmany öwrendim we bu akkordlarda köpüsini köpräk gaýtalaň, basyň barmaklaryňyzy öwrenişdiriň. Birinji başlanyňyzda birnäçe aýdym, on, 20, belki-de 30 aýdym köplenç şu akkordda gidýär, şu üç akkordlarda gidýär. Şu üçüni çalybilseňiz, ýuwaş-ýuwaşdan aýdym aýtmana, aýdym gitarada aýdym çalmana başlaýaňyz. We mi noty, mi minor diýdim, la minor görkezdim, re minor görkezdim. Indi mundan başga-da ýene birneme belläp geçeýin şu taýda. Notalarda, akkordlarda mi minor we mi mažor ikä bölünýär. We munuň başga-da görnüşleri bar. Mi diýez, mi bemol diýip gidýär, la diýez, la bemol. Bu bu akkordlar wagtyň geçmegi bilen Azajyk öwrenenden soň çalyp başlanylýar. Ýöne başlangyçda esasy noldan başlajak oglanlar, ýaş gyzlar, oglanlar şu akkordlary öwreniň. Indi şu ýerde men mi minory görkezdim we muňa belläp geçmeli ýene bir zadym mi minoryň mažor görnüşi birinji perde, üçünji kiriş. Birinji barmagy goýuň. Bulam mi mažor. Mi mažor hemmesini bir-birden aşağı düşseňiz bolşy ýaly bir-birden. Bulam la minor we re minor. We şular ýaly gitara sapagynyň, gitara sapagynyň dowamy gelýär, nesip bolsa wagtyň geçmegi bilen. Siziň etmeli zadyňyz köpräk eger şular ýaly şuňa meňzeş gitara öwredýän wideolar gelmegini isleseňiz kanalyma agza bolmagy hem-de laýk goýmagy, dostlar bilen paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Aslynda klassiçeskiý gitara Ispaniýada ispaniýollar mysal üçin gitarany tutan wagty şeýle tutýarlar. Oturyş şekli hem bar, oturyş görnüşi hem bar. Şeýle goýýarlar. Çep aýagyň üstüne we şeýle gitara çalýarlar. Men obyçny öýde çaljak, öwrenjek diýseňiz, şeýle tak öýde başlaň. Sag aýagyňyzy goýuň şu ýerine, göwdesine. Gitarany şeýdip ýapyşdyrmak gerek däl. Birazajyk bir 6 santim, 7 santimetr öňräkde goýuň. Şeýle görkezeýin. Gitarany şeýle tutmak gerekdir. Bu öň tarapyny şu taýyny özüňize ýaplap bilýäňiz, şolara ýaslap bilýäňiz. Indi men ritm urjak mysal üçin. Gitara çaljak, ritm urjak. Ritm çalanda eliňizi birinji şu el goýup alyň. Mysal üçin, şeýdibem goýmaň ýa-da şeýdibem çalmaň. Iň aňsady özüňize şu taýdan özüň oňaýyňyzy tapyň. Şu ýerde men mysal üçin şeýle tutýan. Elimiň şulara goýýan. Elimi we muňa degirmeýän. Şeýle aralyk galýar. Şu ýeri mysal üçin ýokarda şu taý degene. We ritm uranda şu taý açyk galýar-da. Şu ýer açyk galýar, degmeýär. Elimem şu ýerde saklaýyn. Güýç berýän. Şu ýerden güýç alýan elimden. Eliňizi goýduňyz. Indi ritm, indi ritm urmaly. Öýde köplenç korpusda ýaşaýan adamlar ýa-da ýaňky ýaly goňşulardan belki köp žalp alyp bilersiňiz daşary ýurtdakylar ýa-da öý tarapda. Gitara birinji başlan wagty sesini halamaýarlar köpüsi. Sebäbi şundanam çalyp bilmänsoň sesi birhili gulagy agyrdyp biler wagtyň geçmegi bilen. Beýlekileri bimaza etmejek bolsaňyz gysgajyk bir şu ýerde neme berip geçeýin size maglumat. Birinji ritm urup başlajaksyňyz, ritm öwrenjek bolýaňyz we çalýaňyz, ýöne öwrenjek bolýaňyz. Eliňizi şeýle oturmak gerek däldi, hem öz gulagyňyza zyýan ýetirmäň, hem-de öýüňizdäkileri bimaza etmäň. Eliňizi şeýle goýuň. Basdyrmak gerek däl. Şeýle tak üstüne eliňizi goýuň, tutup oturyň kirişi. Şeýdibem birinji tehnikany, gitaranyň tehnikasyny öwreniň, gaýtalaň. Azajyk öwrenmäge başlandan soň akord basyp şeýle dowam edip gidiň. Mundan başga ritmi birinji akordlary tutup öwrendiňiz, bulary öwrendiňiz. Ondan soň şular ýaly perdeli basmaly. Şular ýaly akordlar gelýär. Bulary men bu wideolary, ritmleri indiki Wideoda öwredip geçjek. Birinji wideomda diňe şu wagt gitara nädip gitara başlajaklar üçin birinji haýsy gitara çaljagyňyza karar beriň ondan soň gowy dym gymmat almak gerek däl ýöne dymam arzanam almaň sebäbi köpüsem gitara başlamanka adamy gitaradan sowadyp goýberýär şonuň üçin normalny şular ýaly perdelerini kontrol ediň hemmesiniň şulardan ses çykmaly. We gitaranyň taryň arasy dym uzak bolmaly däl, eliňizi agyrtmasyn. Ýakyn bolmaly. Birim gitara başlan wagtyňyz, gaýtalan wagtyňyz eliňiz köp oglanlaryň, gyzlaryň aýdan zatlary elim agyrýdy. Basanda, kirşi basanda elim agyrýdy. Bu hemme gitaristleriň başyna gelýän zat. Birinji başlanyňyzda eliňiz agyrdy, ýöne gaýtaladykça, köpräk basdykça eliňiz öwrenişýär we eliňiz az şular ýaly bu barmaga seredende mazol çykýar. Wagtyň geçmegi bilen eliňiz öwrenişýär we ondan soň eliňiz agyrmaýar. Ýöne köpräk gaýtalaň. Belläp geçme, ritm uran wagtyňyzam ýene şular ýaly belläp geçeýin. Akkordy öwrendiňiz, başdyňyz, indi ritm öwrenjek bolýaňyz. Başam barmaga üns beriň, şular ýaly däl. Mümkin boldugyça görk görünmesin garşydan, şonda has aňsat öwrenersiňiz we ritm uran wagty bärden däl, şu bölek, şundan bu tarapda, ýagny şuň ortasyndan şu tarapda uruň, has sesi owadan gelýär hem-de sesi gatyrak çykýar. We gitara ritm öwrenen wagtyňyz, gaýtalan wagtyňyz hemişe şuny tutuň. Video gördüňiz ýaran bolsa kanalyma agza bolmaý hem-de laýk goýmagy ýatdan çykarmaň. Mundan başga-da şuňa meňzeş wideolaryň dowamyny gelmegini isleseňiz hökman kanala agza boluň, dost-ýarlaryňyz bilen paýlaşyň. Instagramda maňa agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Onda näme, hemmäňize hoş sag boluň.